Ähli salgytçylar bilen günäkärler İsa'nın aýdýan zatlaryny dinlemek üçin onuň daşyna üýşýärdiler. Fariseýler bilen Tövrat muallimleri bolsa, bu adam günäkärleri kabul edýär, olar bilen nahar ýýär diýip hüngürdeşýärdiler. Onsoň İsa olara şu tymsal aýtdy. Sizden biriniň 100 goýuny bar diýeli. Ol bularyň birini ýitirýär. Şonu ol 99-syny düzde goýup, tä ýiten goýnuny tapýança onu gözlemäge gitmezmi? Tapanna bolsa, onu begenç bilen egnine alyp gaýdar. Öýüne gelip dostlaryny, goňşularyny çağırıp, meniň bilen bile şatlanyň, ýiten goýnumy tapdym diýär. Size şunu aýdýaryn. Şunun ýaly toba eden ýeke günäl üçin gökte boljak şatlyk, toba mätäş däl 99 dogry adam üçin boljak şatlykdan has uly bolar. Aýdaly, bir aýalyň 10 sany kümüş teňgesi bar eken. Ol bularyň birini ýitirýär. Şonu ol çyrany ýakyp, öýü süpürüp, onu tapýança ünüs berip gözlemezmi? Tapanna bolsa öz joralaryny, goňşularyny çağırıp, meniň bilen bile şatlanyň, ýeten teňgämi tapdym diýär. Men size şunu aýdýaryn. Toba eden ýekece günäl üçin Hudaýyň perişteleriniň arasyna edil şunun ýaly uly şatlyk bolar. İsa sözüni dowam etdi. Bir adamyň 2 ogly bar eken. Kiçi ogly kakasyna, "Kaka, mal mülkten meniň paýyma düşenini ber" diýär. Kakasy hem baýlygyny oglarynyň arasyna bölüp berýär. Bir näçe günden soň kiçi ogly bar ýogyny toplap bir uzak ýurda gidýär. Ol ýerde şady horramlykda ýaşap, mal mülküni ýele sowurýar. Bar zadyny sowandan soň ýanky ýurda gaty açlyk düşüp, ol horluk çekmäge başlaýar. Şeýlelikde ol gidip şol ýurduň bir ýaşaýjysyna günlükçi durýar. Ol hem onu öz örelerine doňuz bakmaga iýberýär. Oglanyň doňuzlaryň iýen kösükleri bilen garnyny doýrasy gelýärdi. Emma oňa hiç kim hiç zat bermeýärdi. Ol ahir soňy aklyna aýlanyp, özüne şeýle diýär. Kakamyň ençeme günlükçileri bar. Olaryň hemmesiniň hem doýýança iýmäge çörekleri bar. Men bolsa bu ýerde açlykdan öljek bolup ýörün. Gowsy kakamyň ýanyna baryp, oňa, "Kaka, men göktäke-de, saňa da garşy günä etdim. Men inni seniň ogluň diýilmäge-de münasip däl. Meni öz günlükçilerinden biri ýaly kabul et diýeýin." Yigit kakasynyň ýanyna urýar. Ogly entek uzakta kakasy onu görýär. Oňa ýüregi awaýar. Algap baryp oglunyň boýnundan gujaklap onu ogşaýar. Ogloňa, "Kaka, men göktäke-de, saňa da garşy günä etdim. Men inni seniň ogluň diýilmäge-de münasip däl" diýär. Emma kakasy hyzmatkärlerine buyruk berip, "Dessene iň saýlama donu getiriňne oňa geýdiriň. Ellerine ýüzük takyň, aýaklaryna köwüş geýdiriň. Baga bakylan göläni getirip damagyny çalyň, ip şatlanalyň. Sebäbi bu oglum ölüdi, inni diýerli. Ol ýitipdi, inni tapylly" diýär. Şeýdip olar toý etmäge başlaýarlar. Şol wagt onuň uly ogly ekin meýdanyny eken.
Ol öýe goloýlanyna aýdym saat bilen oyun gülkü seslerini eşidýär. Ol hyzmatkärleriň birini ýanyna çagyryp, munyň sebäbini soraýar. Ol hem oňa: "Iniň gaýdyp geldi. Kakaň onuň sagaman ýzyna dolanyp gelen üçin baga bakylan göläniň damagyny çaldy" diýär. Ulu ogly gaharlanyp, içeri girmek islemeýär. Şonna kakasy daşary çykyp, oňa ýalbarýar. Emma ol kakasyna şeýle jogap berýär: "Görýäňmi? Men näçe ýyllar seniň üçin gul ýaly işledim. Hiç haçan seniň buýruklaryňa ýok diýmedim. Muňa garamazdan, öz dostlarym bilen şöleň eder ýaly sen maňa hiç haçan bir çeviş de bermedin. Emma ähli baýlygyny lolu heleýlere sowran bu ogluň gelenne sen onuň üçin baga bakylan göläniň damagyny çaldyň." Kakasy oňa: "Oglum, sen hemişe meniň ýanymda ahyry. Meniň bar zadym seninkidir. Bugün bolsa toy edip şatlanmak gerek. Sebäbi seniň iniň ölüdi, inni direlli. Ol ýitipdi, inni tapylly" diýip jogap berýär.